Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny gazanan senetini belleýän güni vilayet merkezleriniň bazarlarynda käbir gyt azyk önümleri peýda boldy. 27 sentýabrda Türkmenabadyň ýaşaýjylary subsidiýelenen diýilen bahalardan ýumurtga, paxta ýagy we towuk butlary ýaly azyk önümlerini satyn almak mümkinçiligine eýe boldular. Türkmenabadyň gök bazarynda ýerden adam köpdi. Bu ýerde subsidiýelenen bahalardan käbir azyk önümleri satyldy. Çeşmeleriň habar bermegine görä satuwa ösümlik ýagy, ýumurtga, doňdurulan towuk butlary we doňdurulan balyk çäkli mukdarda çykarylypdyr. Ösümlik ýagy 1 litri 31 manada, doňdurulan towuk butlary 1 kilogramy 18 manada, 30 ýumurtka 22 manada satylypdyr. Emma nowatda duran adamlaryň aglaby bölегine bu önümler ýetmändir. Az mukdarda satywa çykarylan haritlerdiňe nakt pula satylypdyr, tölek kartlary kabul edilmändir. Bu barada 27 sentýabrda Azatlyk radiosynyň Lebap vilayetindäki yerli çeşmeleri habar berdi. Gytazyň satywda peýda bolmagy bayramçylyga gabat geldi. 27 sentýabrda Türkmenistan garaşsyzlygynyň 31-nji ýyl dönümini belleýär. Bayramçylygyň öňü sirasynda Türkmenabaddaky käbir dukanlarda un hem gysy gabatlyk peýda boldy. Çeşmelere görä un bayramçylykdan birnäçe gün öň Türkmenabadyň merkezinde ýerleşýän döwlet dukanlarynda satylyp başlandy. Satywyň alınıp barylşyna polisiýa işärleri gözükçülük etdi. Mundan öň subsidiýelenen bahadan un soňky 2 aýda yerli dukanlaryň tekçelerinde görünmändi. Ýurtda subsidiýelenen bahadan un adam başyna aýda 5 kilogram möçberde satylýar. Türkmenistanda hökümet tarapyndan ketgilenen bahalar önümlerin satılmagyna Henide Milat tarapyndan uly isleg bar. Soňky 2 ýylda hatda subsidiýelenen bahalaryň hem ýokurlanmagyna, şeýle hem haritlaryň hiliniň pesligine garamazdan adamlar köp sagatlap nowatlarda durýarlar. Köplenç nowatda adamlaryň ençemesine azyk ýetmän galýar. Ilatyň ýaşaýyş derejesiniň ýygyderli petek açmagy we haritlaryň hem hyzmatlaryň gymmatlamagy ýurdun ýaşaýjylarynyň köpüsiniň azyk üçünçüligini subsidiýelenen bahalara garaşly edýär. Bu aralykda Aşgabatyň ýaşaýjylary üçin garaşsyzlyk güni geçen ýyl bilen deňeşdirilende birnäme asuda geçdi. Şunda da jaýlaryň töwereginde goýulan awtologary sürä wekitmek şeýle hem ýaşaýjylara jaýlaryň penjerelerini ýapdyrmak ýaly talaplar berza edildi. Agsam awtologary dargatdylar. Sebäbi bayramçylyk nasibetli gül gowsurulsy bolmaly. Dip paýtagtyň Parahat etrapçylarynyň birinde ýaşaýan Azatlygyň habarçysy 27 sentýabrda Aşgabatdan habar berdi. Döwlet bayramçylyklarynyň öňü tirasynda adatça ýurdun häkimetleri satywa käbir azyk önümlerini çykarýarlar. Paýtagtyň arasaçylygyna hem daşky görnüşine has köp üns berýärler. Şeýle hem ilata gözükçüligini güýçlendirýärler. Ýurdun günbataryndaky Türkmenbaşy şäherinde garaşsyzlyk gününiň öňü tirasynda alkogol endikleri we neşe tirişleriniň garaşlylygy sebäpli saglyk hem bejeriş merkezleri hataba alınan raýatlar häkimetler tarapyndan ýygnaldy we tutsak astyna alındy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, olar 10-15 günlük tutsak astyna alındy. Käbir hadisalarda polisiýa işgärleri raýatlary olaryň çağalarynyň gözüniň öňünde ellerini baglap alyp gidipdir. Mundan başga da polisiýa odal iş getiren hem tutsaklykda bolan raýatlara 25-nji we 28-nji sentýabr aralygynda garaşsyzlyk güni sowulýança öýlerinden çykmazlyk barada duýduruş beripdir. Şu günler Lebap vilayetynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabadda salgyt gullugy we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy hususy mikroawtobuslary gödäwçiligi güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 sentýabrda Sewitden habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günnogor vilayetynyň mikroawtobus eýeleriniň ygtyýarnamalarynyň salgyt gullugynyň işgärleri tarapyndan köpçülikleýin barlanylýanyny, şeýle-de awtologlaryň gurotlyk hatynyň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan barlanylýanyny habar berýär. Häkimetleriň köpçülikleýin transport serişdeleri bilen bagly güýçlendiren gödäwçiligi mikroawtobus eýeleriniň hemde şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňaýsy täsir edýär. Türkmenistanyň ähli künjeklerine täzirçilik maksatly hususy awtologlar, şol sany minibuslar döwletiň ilat hödürleýän köpçülikleýin transport serişdelerini iň amatly alternatiw bolup durýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan minibus sürüjileri öýleriniň şäher ilatyny hödürleýän tölegli hyzmatlaryna garamazdan döwlet tarapyndan çäklendirilýänliklerini, häkimetleriň durly resminama talaplary bilen baglylykda öýleriniň gysylýan onaýdýarlar. Soňky birnäçe gün bäri Türkmenabad şäheriniň 2 we 3 belgili gatnaw ugurlarynda hereket edýän mikroawtobuslar salgyt gullugynyň hemde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan köpçülikleýin saklanylýar. Sürüjilere uly mukdarda jerimeler töletdirilýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä salgyt resmiýetleri hususy mikroawtobuslaryň esasan ygtyýarnamalaryny barlaýarlar.
Təcirçilik maksatlı hususy mikroavtobus eýeleri salgyt gullugundan ýörüýte ygtyýarnama almaly. Bu ruhsatnamanyň möhleti 1 ýyl bolup, ol ulag sürüjüsiniň salgyt gulluguny degişli salgytlary tölenigine kepil geçýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli sürüjülere salgylanýar. Ýöne ulag ýerleriniň bu ruhsatnamany almagy görnüşinden has kyn we çylsyrmy diýip ýerli sürüjüler aýdýarlar. Mesele möhleti 1 ýyl bolan kepilnamany aljak bolsaň birnäçe resminama toplap olary ýerli salgyt edarasyna tapşyrmaly. Salgyt edarasy sürüjüleriň resminamalaryny salgyt gullugynyň Aşgabatdaky baş edarasyna iýerýär. Zerur bolan resminama Aşgabatda 6 aýyň dowamynda taýýar bolýar. Şondan soňra salgyt tölendi, ygtyýarnama açyldy diýip tasdiklama gelýär. Diýip bir sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu maglumatlardan çen tutulsa salgyt gullugy tarapyndan 6 aýyň dowamyna berilýän ygtyýarnamalaryň möhleti ýüz tutmalaryň iýerilen gününden başlap hasaplanýar. Bu bolsa möhleti 1 ýyl bolmaly ygtyýarnamanyň möhletini iş ýüzüne 6 aýa düşürýär. Ygtyýarnama gelýänçe salgyt resmiýetlerine 700-800 manat töwerewine jerime töläp gezmeli bolýar diýip bir minibus sürüjüsi aýdýar. Türkmenistanyň salgyt ulgamyny salgytlar hakynda Türkmenistanyň BTW kanuny düzgünleşdirýär. 2004-nji ýylda kabul edilen BTW kanun geçen döwrüň dowamynda birnäçe gezek üýtgetmeleri we goşmaçylary sebäp boldy. Türkmen kanun çykarjylary soňky tapar üstümizdäki ýylyň aprel aýyna salgytlar kanunyna üýtgetmek girdi. Galy bersede minibus eýeleri häkimetleriň ýygy edilmeýän resminama talaplaryndan ýyrdyjy bürokratiýadan şikayet edýän mahaly döwlet ýetirligine köpçüliklerin habar beriş serişdeleri salgytlar ulgamynyň sadalaşdyrylýanyny hemde salgyt resminamalarynyň sanyny ulgamlar arkaly kabul edilýänini aýdýarlar. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň resmi web sahypasyna görä ýörüýte bir salgyt portaly raýatlara salgyt kanunçylygyna laýyklykda resminamalaryň, beýannamalaryň, ardalaryň we habarnamalaryň salgyt edarasyna barmazdan onlaýn ýagdaýda iýerilmegine mümkinçilik töredýär. Ministrlik döwlet portalynyň beýleki amatlyklary bilen bir hatarda resminamalaryň tapşyrylmagynyň hemde olary garamagyň möhletiniň gysgaldylmagyna gönükdirlendigini aýdýarlar. Ýöne Türkmenawa şäherine hususy mikroavtobus eýeleri salgyt gullugynyň resminamalary garamagynyň 6 ay içini çekip bilýänini aýdýarlar. Galy bersede Türkmenistanyň kärhanalar hakynda kabul edilen kanuny 2022-nji ýylyň 20-nji iýulyna girdilen soňky üýtgetmeler ýurdun çägine hereket edýän kärhanalardan goşmaça resminama talap edilmegini gadagan edýär. Türkmenawa şäherinde hereket edýän 150-den gowrak minibuslaryň eýeleri döwletden hiç hili kömek ýa-da goldaw görmeýärler. Tersine häkimetler olara diňe azap berýärler. Diýip bir sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň kärhanalar Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň düzümindäki salgyt müdiriýet tarapyndan döwlet belligini alınýar. Bu aralykda Türkmenawatly minibus eýeleri bir tarapdan salgyt resmiýetleriniň esasyny şanasyna öwrilýän mahaly polisiýanyň ýol gödägçilik gullugynyň işgärleri ulaglaryň gurotlyk hatyny barlamak işlerini güýçlendirýärler. Şol bir wagtda durly ýyllarda öndürilen mikroavtobuslaryň hereketini çäklendirmek girdilýär. 1990-95-nji ýyllar aralygynda öndürilen RAF kysymly mikroavtobuslaryň hereketine doly gadagançylyk girdildi. RAFlar ýola çykyp ýolagçy mündürmeli däl. Öndürilen ýyly 2000-nji ýyldan pes bolan Gazel kysymly minibuslar hökmany suratda her 6 aýda bir gezek guratlyk barlygyndan geçirilmeli diýip Türkmenawatly sürüjüler aýdýarlar. Galy bersede Gazel kysymly minibus eýeleri ulaglaryň guratlyk barlygyndan geçirmek üçin 800-1000 manat aralygyna çykdy jetmäge sebäp bolýanlyklaryny aýdýarlar. Bu çykdyjylar mikroavtobuslaryň ak reňke boýalmagyny hem öýde üçin alýar. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň häkimetleri dilden görkezme esasyna ýurtda hereket edýän awtoulaglaryň ak reňkde bolmagyny talap edýärler. Häkimetleriň her 6 aýda bir gezek guratlyk barlygy talabyna, her ýylda bir gezek ygtyýarnama talabyna sebäp bolýan köp sanly mikroavtobus sürüjüleri ýyrdyjy gödägçilikden şikayet edýärler. Şäher ýaşaýjylary bolsa bu minibuslary özleri üçin amatly hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Entegem şol Gazel kysymly mikroavtobuslar bar. Olar Türkmenawadyň Demirgazagyndan gün ortasyna çenli uzunlygy 27 kilometr bolan iki belgili gatnaw uğruny alyp çykarlar. Döwlet awtobuslary yetmezçilik edýär. Mikroavtobus gatnawynyň tölegi 1 manat. Bu aralygy taksi bilen gitjek bolsaň 20 manat çykda jetmeli bolýar. 150-den gowrak mikroavtobus Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjylaryna ýeňillikli bahadan hyzmat hödürleýärler. Döwletimiz ol sürüjülere azar bermän gaýtam olary goldamaly. Tersine olara diňe jerime töletdirýärler.
diýip bir Türkmenawat ýaşaýjy Sadatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şu günler Türkmenistanyň köçelerine salgyt gulluklarının we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň hyzmatdaşlygyna güýçlendirilýän gödäwçilik işleri ýurdun beýlek künjeklerine hem dowam edýär. Birazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň we salgyt barlyklarynyň Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine hem güýçlendirilýändigini, häkimetleriň Türkmenbaşynyň köçelerine hususy taksileri nişana alýanlyklaryny habar berdi. Mart aýyna ýurt başyna geçen Serdar Berdimuhammedow özüniň ilkinji howpsuzlyk mejlisiniň epetli bölegini ýurtda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegi talaplaryna gönükdirdi. Prezidentiň aprelde geçiren howpsuzlyk mejlisiniň dowamyna köçe ýol hereketini bozmakda aýplanýan raýatlar döwlet telewizionyny öz-özlerini ýazgyrýan görnüşde görkezildi. Galbertide may aýyna Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakkında kodeksine ýitgetmeler we goşmaçylar girdilip, köçe ýol hereketini bozmakda aýplanýan sürüjilere we piýadalara degişli käbir jezalaryň jerime tölegi artdyryldy. Mundan başga da Serdar Berdimuhammedowyň hökümet başyna geçen ilkinji aýlaryna taksi sürüjilerini awtobulagyň öňündäki oturgujyna istenlik ýaşdaky aýal ýolagçylaryň mündürilmegi gadagyn edildi. Mara welaýatynyň edara karhanalarına büdjet işgärleriniň paýty ýygymy möhüm münasibetli pul toplanýar. Yerli ýaşaýjylar bu tölegiň paýty ýygyna iwerilýän hakyna tutma adamlara geçirilýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 sentýabrda Sewitden habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä başga-da bir näçe edara karhanalary bilen bir hatarda Mara şäherindäki Agsuw edarasynyň işgärlerinden adam başyna 50 manat meşberine pul ýygnalýar. Türkmenistanyň ýen bir aýdan gowrak wagt bären obutdak paýty möhümi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly künjeklerine büdjet işgärleriniň paýty ýygmyna mejburi gatnaşdyrylýanlyklaryny habar berip gelýärler. Ýurdun döwleti degişli edara karhanalaryna däp bolşýar büdjet işgärler ýygym möhüminiň dowamyna ýa şahsy taýdan ýygymy öz zähmeti bilen gatnaşman edilýärler. Ya öz oruna ýygymy hakyna tutma adam ýibermäge ýa-da hakyna tutulan adamyň gündelik tölegini geçirmäge mejbur edilýärler. Şeýle talaplaryň soňkysy Mara welaýatynyň döwlet ýetirligindäki edara karhanalaryna durmuşa geçirilýär. Biziň edaramyzda her bir işgär paýty ýygymy üçin 50 manat pul tapşyrmaly, pullary nagd görnüşine geçirmeli diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Nobatdaky ýygym möhümine girişleri we Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly sewitlerine şol sanly lewap Mara Balkan vilayatlaryna büdjet işgärleriniň paýty ýygyma mejburi çekilmegi barada habar berdiler. Türkmenistan şu ýyl umum meýdany 580.000 hektara barabar bolan gowaçy meýdanlarynyň 1.250.000 tonna paýty hasylyny ýygnamagy gödeňine tutýar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmenistanyň paýty önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmagyny ençe meýil bäri ýigderli tanqid edýärler. Şeýle tanqidlaryň arasynda 2018-nji ýylyň 18-nji maýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy mejburi zähmet aladalaryna salgylanyp Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň ýa-da türkmen paýtasynyň öndürilen üstünlik önümiň Birleşen Ştatlara girdilmegine gadagynçylyk girdi. Bu gadagynçylyk ýenidem öz güýjünde galýar. Şu aýyň dowamyny ýa ikinji gedek paýty ýygymy üçin pul töledik diýip marly bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy we şeýle tölegleri özleriniň agyr çykdyjy hasaplaýanlyklaryny sözüniň üstüne goşdy. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň soňky hepdesinde Mara welaýatynyň köp sanly edara karhanalaryna büdjet işgärlerinden paýty ýygymy üçin pul ýygnalýanlygyny, sentýabryň 1-nji hepdesinde bolsa büdjet işgärleriniň ýa ýatymlyk ýygyma gatnaşmagy ýa-da ýygym üçin pul çykarmagy mejbur edilýänliklaryny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun paýtaçylyk pudugyny büdjet işgärleriniň zähmetinden mejburi peýdalanylmagy barada habarlary ne tasdiq edýär ne de inkar edýär. Bu aralykda döwlet ýetirligindäki köpçüliklerini habar berişleri işleri ýurdun gowaçy meýdanlarynyň paýtanyň agrymly böleginiň texnikalar bilen ýygnalýanyny öňe sürýär. Galbertide Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Oba hojalyk guramasynyň resmi web sahypasyna görä Türkmen Oba hojalyk hünärmenleri we ulumy işgärleri Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyny esasan diňe texnikalaryň ulunýanyny aýdýarlar. Guramanyň 26 sentýabrda çap eden habaryna görä BMG-nyň Azyk we Oba hojalyk edarasy Türkiýe ekspertleriniň paýtaçylyk pudugy boýunça tejribe alşmak maksady bilen Türkmenistanyň saparyny guramalaşdyrypdyr. Türk paýta ekspertleri Aşgabatdaky Oba hojalyk universitetine hem de şäheriň golaýyndaky
Gowaçy meýdanlarynyň birine barıp görüpdirler. Türkmen oba huzurly hünärmenleri daşary ýurtly kärdeşleri bilen duşugunda Türkmenistana paýtanyň tas dolu dünýäli diňe tehnika bilen ýygnalýanyny öňe sürüpdirler we bu maksat bilen daşary ýurtlardan 1000 töwereg paýta ýygyjy kombaýnlaryň satyn alynanyny we bu tehnikalaryň 5 vilayata paýlananyny aýdypdyrlar. BMG idarasynyň habarynyň çen tutulsa, Türkiýeli paýta hünärmenleri Türkmenistanyň paýtaçylyk budagyny mejbur zähmetden peýdalanylmagy barada aladalary agzamandyr. Olar Türkmen paýtasy ýygnalaryna esasan tehnikalardan peýdalanylýanyny barada aýdylan öňe sürmeleri kanagatlanma bilen kabul edipdirler. Türkiýe Türkmenistanyň paýta eksport ugurlarynyň iň esaslarynyň hatyryna durýar. Türk firmalary Türkmen paýtasyny ýygyderle satyn alýarlar. Dünýäde gulçuluga we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International guramasynyň 2019-njy ýylyň martyna çap eden hasabatyna görä, Türkmenistan her ýyl $300 milyon gowrak paýta we paýta önümlerini Türkiýe döwletine eksport edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary 9 sentýabrda Marynyň oba ýerlerine garyplyk zerarly hatda mektep okuwçylarynyň çağalaryň sapaklardan boş wagtlaryna paýta ýygmagy mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Halkara paýta kampaniýasy soňky sapar iýul aýyna Türkmenistanyň paýtaçylyk budagyna mejbur zähmete halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek üçin ýörüýte webinar geçirdi.